Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Saparaga salamu alaikum. Salam Halmurat, qowumuzun vatandaşlar salamu alaikum. Buyur Halmurat, söz sendendir. Hawa ikimizin mesağı gurrun etmende bir topar wagt boldy saparaga. Halmurat ağa. Mesela kan saparaga. Esasanam yurdun içinde bir tarapdan açlyk, beýleki tarapdan susuzluk problemasyna ýüze çykyp dur, gün-günden ýetileşýär. Belki şol susuzlukdan başlar, suw ýetmezçiliginden. Sebäpleri nämedi? Çözgüdi nämedi saparaga? Şu barada biraz göz aramızda gurrun edeli, vatandaşlarımızdan bilip kalır ya. Yani olup geçiyor yurdun içinde daşın su meselesinde. O suw meselesi Halmurat ağa. Koronaňdanam, diktatorundanam, beýleklenkidenam agarrak bolmagy gata ihtimallar. Biraz katırak gurlar, Eşdilenokmu? eştilýär golayra otursam daşarakda durandy biraz pesay gelýär. Häzir bunu düzödür Halmurat ağa. Ne? Aýtsaň bolýar. Indi näde? Edil ýanymda oturan ya. Bolýar. Su problemi ýöňem bady ýöne halka bolantoň nemedilen okdy da, kän bir bildiren okdy. Indi su problemi ne o ansan ýem bir killen bäri şo suwy bilmedim siyasi nemämi ýa-da maddi nemämi öwürjek bolup şolar ýalak siyasat alyp barýarlar da. İran tarapyna geçen suwlaryna ýapypdyrlar. Biziň hem Owganstandan gelýän suwumuz derýada şo Owganyň üstünden aýdýanlar. Şo terhedinden geçip gelýär-de. O Murgap, Tejen şeyleräkdir. Olaram bilmedim şu wagt yapyldymy ýa yaparlar. Onu yaparlar. Onu tiyatro tövdä üçin bulanıp bilýärler. Beýleki nemede meseleler üçin bulanıp bilýärler. Ýöne şeriýetiň aňyr tarapynda da biziň toýdaşlarymyz türkmenler, özbekler olary da näçin su bizden artyk bermeli diýen bilen yok. Sebäbi olarym ekmeli, biçmeli, ýaşamaly, ýaşamyny dowam etmeli. Olarym biziň bir bölegimiz. Biz isläli, islemäli, o da şeýle. Ýöne Derýadan Owganstanyň bir kanal alandy kartada görünýär-de. Ýöne büýül suwam gurok geldi. Ýöne bu ýagdaýlary teretmezden bu problema elmidi ama bir nomurly problema bolup durýar da. Sowet döwründe şonu alakdyr suwa gaty dikkat edilýändir. Ýani gelişine, ýöne sarp edişine türkmeniň gynantagym bilgisi akly yetmedi. O biperwaýlyk ýa bilgisizlik mi onduny näme diýsen gelişip duran näme. Ýadyňa düşýän bolsa ötünli ýagdaýlardy. O Sultan Bent diye ýa Murgabyň nemesinde 4-5 tanak bent bardyr. Hawa. O tuğdanlar şolary ýaryp ýapyp bilmän. Toňunda da ýapyp bilmediler de. O suw üýşmeli, ýygnalmaly, toňum ýa-da ulanmaly. Şu wagt marat eretseň suw ýokdur. O paýtany ekwen bilýänlerdirler. Ekçek zatlaryny ekip bilmeliler. Şolar ýalak ýagdaý var. Käbir habarlara görä paýt ekmäni bir goý bolsun etdiler diýen ýalara habar var. On dogrymy ýalanmy? Onçatyny içinde däl görüp bilemdik da. O ýöne ýylam gurok geldi. Gaty gurok. Ýeke Türkmenistanda da dünýäň galan ýerinde de gurok. Ýöne biz suwy ulanyp bilemdikdik. O ösripli, ýani peýdali, ýani rejeli ulanyp bilemdikdik da.
Şu adam şeyle yönü yurdun devletin yer su varada siyasetim yok diysen düğünden yok diysen has doğrusu oluyor da. Sebebi yeri ne dayıhana verdiler ne devlet bunu ullanma aklı bilimi bilgisi var da. Ne halk kullanıp billi ne devlet ne şoğur basıp yatır. Dahili kızıl yağlak yerlenmez. Ya bu ulu betbakçılıktır. Bunu böyle ansat çözümü yoktur bu meselen. Bunu dine akıl bilim bilgiyi çözüp bilir. Türkmen pervasızlığın neticesidir bu. O diktatör diye olun diktatör dörü diyen şu bizim nememizdir ne halmıradağı bir zat badır sağdın cemiyetin temeli, fundamenti cevapgerçilikten başlayandır. Yani maşgalada enesinin atasının çağasının geleceğine cevapgerçiliği, çağalarının enesinin atasının karılarının önündeki cevapgerçiliği. Son yeni bir önemli zat badır. Yani özün geliştirme de kendin görecek niyetilim önündeki cevapgerçiliğidir. Özün geliştirmeyen maddi yağdayın kovulunma mümkünçülüğü nolunu maşaktadır. Onu hemme kişi hemme dadi devletten, komşusundan, başlığından ondan bundan uğrayadı. Yani adamlar kahte bir ayna seyredin. Özünüzü görün. Bu da atlan takası özünüzsünüz. Yani cevapgerçilik diyen zat cemiyetin temelidir. Yani maşkalanım fundamenttir. Sağdın cemiyet bolmadık yerde hiç iyili demokratiya ya da boleliğinlik mümkün değildir. Şu da adı siz ruhsat verseniz hem isleteniz hem islemeseniz hem tevigat ruhsat verenlerdir. Allah Teala deyin tevigat deyin yönü siz özünüz cevapgerçiliği duyman ne maşkalanız idil maşkala olur ne tidin yani maddi yağdayınız kovuluşup bilir. Biri vermeli, bir bağ kağıt çıkıp yatıyor, bir yatmalı, o üstümüze yağıp durmalı diyilen düşünce var da. Yok, olur yalak düşünce. Yanlıştır. Şunun için hem medat cevapgerçilikten başlayandır. Cevapgerçilik var yerinde sağdın cemiyet bolup bileyendir. Sağdın cemiyet demek sağdın başkalarının toplumudur, cemidir. Şunu kurup bilmeseniz, şu duyguyu gelmese, şunu düşünülmese, size hiç kim, dünyada hiç kim, kova adam, arası adam, edenli adam, size hiç zat edip bilmez. Şunun için yığıdan ayna seyredin, özünüzü görecek olun. Ben o bir naydiyanla ayna seyredin. Çağalan onunla cevapgerçiliğin, özün geliştirmedik adam olsan, kârin, hünerin, bir kudretun yoktu. Bir çağalan ömrünü özün zaylayanını düşünmen gerek de. Şu düşünceler geliyence siz hiçbir yerik varmazsınız. Şu millet, şu düşünceler gelmese millet yok kork gitmelidir. Sizin şu at nemesine geldiniz. Yani kritiskin nokuduna geldiniz de.
ya eylek ya beylek. Şoň üçin her bir zadyň jogapkärçiligi bardyr. Şondan başlaýandyr. O demokratiýa gurjak bolsaň, o çüýrük jemgyýetiň üstünde demokratiýa oturup bilmez. Näde ýaşatyn? Siz ine aýdyň nimiz bir pikir aýtdy da. Siz demokratiýa diýip ýaşap ýörsiňiz diýdi. Sebäbi diýe köpçülük şunu kabul edýär. Köpçülüğün demesem demokratiýa. Şolary ýalak durmuşy özüňiz kabul edýäňiz. O el çarpyp öýrenýän bar, el galdyryp öýrenýän bar, hyzmat edip öýrenýän bar. O ne hakiki demokratiýa, köpçülüğün demesi bolsa demokratiýa diýjek bolsaňyz da şonu ýaşap ýördiňiz. Ýöne jogapkärçilik bolmadan hiç zadyň bolmaýanyny ne durmuş diye gözüňde sokup görkezýär da. Ondan bundan görjek bolmaň, aýna seredin diýen. Ýene bir tapar. Aýna seredin görörsiňiz. Şu atlaň hemmejesinde siziň goşundyňyz bardyr. Özüm ägir goşundyňyz bardyr. O goşundyň nemeti size başka bir yeri diyanam edip bilmez. Yani böğüdüm bolup bilmez. Böğüdüňiz isleýäňiz. Ene atasyna mektebe öwürýär, otady näme okudylýandy, näme edilýändi bilýär. Yani çağalan kitabyny açaňda da hemme zat görünüp durar. O jogapkärçiligi siz başka bir ýerinden ödülýäňiz. Ne? Su meselesinde de dünyada teknologiyalar var, teknologiyalar var. Yani ağzına açık kalırsın, halmırat. Onu öğrenen, bilen adam Türkmenistan'da yok diyeceğim oluyor. Yani yurdun en ulu problemi sudur. Yani su var da hiçbir ne ilim var, ne bilim var, ne tecrübe alışverişi var, ne düşünce var. Ne sizi gelecek nesil, şu dayalan yeriniz var, Türkmenistan'ın töwereginde. Şoň üçin 4-5 nesil gargynjy size günäs sizdedir. Yani şu günkü aýagy üstünde gezip gören adamlardadır. Onu siz başka yerden gözlemeň. Ne? Şu arada şuunlukça aýtjagym şu, oňa pikir gelse aýdar halmyradaga. Gaty dogry saparagy şu aýdylan zatlardan many çykaryp biljek adamlar özleri düşünür, döwletiň näil howpun ýa gorpun öňünde durarlygyny öwran gaýtalap aýdyp gelýär. Geçen ýylyň ýadyndan bäri näme etmeligini daýhanyň, näme ekmeligini, nädip öz durmuşyny gowlandyrmagyny aýdyp geldik. Ýöne şu neçeli şu sözlere kulak asyp şu berilen nesihaty alan adam näme bolmady diýip düşünýär. Indi suwly mesele dolanyp gelsek sapara. Hakykatdan dünýäde de suwgutçylyk bar, o ýöne bizde şol Merkez Aziya regionuna suwgutçylyk hasýeti duýla. Hiç açanım su bizde bir ardan zat bolmanynda. Şoň üçin ol su damjasy altyn zänesi bir döwürlerim bar, şolar ýaly ýörgülli nakyp. Ýöne şol su baýlygymyz bize gelen su erejeli ullanyp billikmi? Ol başga mesele. Ýöne şuň erejeli ullanarlyk suwam ýok Türkmenistanyň territoriýasynda. Etjek bolsam ýok. Şo da indi seredin Awganistanyň oýnaýan oýuny. Ol döwlet ýa şumal 44 ýyl uruşyň içinde oturan, o taýda ýa 4 nesil emele geldi şol uruşyň içinde. Olaň infrastrukturasy, döwlet infrastrukturasy ýok diýsem bolmaz. Hökümet diňe belli bir provinsiýalarda ýa etraplarda ýa aýdal vilayetlarda öz sözüni ýöredip bilýär. 60% oňa hökümete boyun emegen. Ine şular ýaly dağınlyk ýerde olaram özlerini pul isläp ýa baýlyk isläp, siýasy utuş isläp, sen aýdyşyň ýa
Elbette bağlap bilen. İran'ı diyen yola bağlap başlattır. O arada maglumat geldi. Türkmenistan'da da şol kanal ayrılıktır diye da şol ayrılan için şol yılı kurukluğa bir o kanalım ayrılanmalı amderiyan suğun o arada büyük bir durup geçerse onun da gepleşiklen bir tanar yerler amderiya kanalın yağını vuruluptur. O yetirek demesinem ol niyadır. Hava İran'a verdi 25 yılını. O 25 yılın geçti hadire malonat belirli miydin? Onu işbir taşlama gelen balıkların yolunu yutköttüğünde kenarya kıyasayan millet neyme daşıyım elmo yerler. Garat halkın aradası bilen yaşan hükümet yok da bizde son 30 yılda. Tapara onların su meselesi katı yetişül duyulup başlarını ona neyme bilen bu torcoğunu hana Tacikistan ve Kırgızistan'ın arasındaki geçen heptede bolun konflikt görkedip durdu. İki tarafın adamların cemlerinde 50 kolay adam vefat oldu. Yüzlerce adam yaralı oldu. Ne için? Şu su paylaşıp bilmenlikler için iki devletin arasında. Ya iki milletin arasında. İkisi Müslüman devleti. İkisi Ramazan noti ağzı bekli. Yani de birini öldür yani. Demek suun kımmeti bunlardan dini kımmetten, Müslüman kımmetten yukarıda duruyor olmaz şemel. Ya açlık kaňyrysy deme halmırat ol açlık näme ettirmez diýede. O dokluk näme diýdirler. Ine mesela bilen kam şol ine Kurban bolayım hükümeti bandırjak bolsa nire we näme seredi. Biz şu hökümetin ýokdugyny halka ne düşündirjek bolýarsa, ne käbir meseleleri bir sagatda çözülen meseleleri var da karar alýan bitdi. Şoňa da güýji yeten ok, ne daşy işleri barada aýtdyk, ne KGB barada aýdaly. Ne şu zatlar, yani su meselesini odadığında, bu da bir devletin howpsuzlygydyr. Ne şu su kodurny, yani şu taýda gyzyklanýan oyunçular vardır, ul oyunçular. Ne şonu oynap, şu taýda ýalyn çykararlar. Uruş çykararlar. Bu da şolun ellerini güýçlendirýär. Ýöne bu zatlaryň hemmejesiniň yani öňüne teredende görünüp duranda da. Ya inni men başka meselelere geçesim gelýär. Bu zatlaryň hemmejesiniň öňünde gorku adilýär de. Bilýän adamym aýdyp bilen o problemany açyk halka yetirip bilen de gorku zararly diýilýär de. Ne gorku bir hal burada ne täze Türkmenistan bolsa da şu wagtdan başlataňam gorku deňdir terrorizmdir. O terrorun temeli gorkudur. Ne bizim düşünmeli zadymyz gorkuny siňdiren, şuňa siňdirmäle kömek eden goşun o kesin çıkarman kömek eden, kesin çıkarıp kömek eden hemmejesiniň adyny ne halk bilmelidir. Bu jenaýetin nemesi halkyna edilip bolunjak iň uly jenaýetlerden biridir. Şuňa iň ýokarky jeza ömürlük türme bolsa ömürlük türme, atu bolsa atu. Şuňa ýöne gyrada durup teretdim diýen şeýdibem goşan adamlar amma da. Şoňa çenli. Täbäbi bu ýörüýte edilen neme? Bir topar adam bunun çörüklerini geçirip nemet bören çörüğün tap börülür. Şun esasında. Bun başından ne biz tägem düýüpleri iýinip bilen dok da, ýöne iýinen ýerimiz kasam bardyr. O kasamyn ýadan nädir? O kimin ýadany bilýän. Bir nazar Hudaý nazar diýerler. Ol adam marada biz aýratyn urrun ederse. O ýöne ol adam bolun on kaptalynyň bir topar kuramalar var. Bilim ministrligi var. Selam, onun dörücülük
O yazıcılar olması var. O katlığı var. O KGB'si var, nemesi var. O şonu ne şu adam şoňa hyzmat etýärler var. Bilip bilmän, o bilmediğin sen günäden boşa diýenler ondan gaty neme bolun adamlar ne jogapkärçilik diýen zadyň nemesi temelini şol oturandyr. Sen bilip et, bilmän et, ýöne netije ortadadyr. O biz gorkuýny terror bilen deňneme getirmelidir. Düşünjämizde de, kanunumuzda da şuna yataklık yapıyor. Yani nemede sadeyistliyor ya, saputstuyor değil ya. Ya Türkçe yataklık ediliyor da, yani teröre kömek edilen oldu. Dünyanın her yerinde şu ceza bahadır. Korku terör bilen desen dağıttır. Terörün sütünü korkudur, korkutalmakta. Mafyanım, yani bromoçuluklu cenayetin hem mecetin düğününü korku yatandır. O korkuyu dendir terörizm. Ne şuna koşan adamla hem mecetin ispitağını edivermeli. Ne lüstratsan gerek şutaydır. Sizin betbağıtçılığınız ol başka zattan nedir? Bunu düşünmeyecek olup öğrenen adamlar var da. Düşünmesi gelmeyen, çörek veren yerim var da bu. O korkan yenin ulen nemeden okta. Bunun etap sindirdiler. Onun kabirlerin ağdak geçti, köpsünün üstünde yamaşkan durur. Korku sizi şu yağdaya getirendir. Yani onun sindiren sizin doğanınızdır, kakanızdır, iniğinizdir, karnaşınızdır. Sizin kaptanını sesini çıkarman duran adamlarsınız. Bunu düşündüren adamım olmadı. Ya düşündürmeli adamların başka yani çörüğünü yani üstü yağlı iğmeti için başka zatlan gururunu edendirler. Bunu gururunu edecek adamların üstüne hücum edendirler. Her tüytlük yol bile. Yani o zatlan hem becesini şu temadan katı kendi gururunu etmen miken yani Halmurat. Bu açılmadık tepleri şeyle vururken onu hükman etmeli saparağı. Sebep men aytıp gelýän näçe kimin her gepleşimizde diýen ýaly. Bir nesillen arasyndaky ara gatnaşyk gitdi. Onu ýöritetdirdiler. Şol ähli şol öňkü hökümetiň eden jenaýaty, ogurlugy, jümürlügi, bir genosidy şol nesil bilen çüýräp ölüp gabra girmeletdiler. Täze ýetişdirilen nesile ene inkubatordan çykan ýaly hemmesi şol ruhnamada şol çäreçi şolar ýaly. Bulan aňyny hiç da siňen agym, sebäp bilen aklada geçmişin. Onun şol ýanky sen aýdysyň ýaly soňga diýişärler şumar berden Hudaý Nazarow diýdi. Köp adam ay bir atly abryliny Türkmenistan halk yazıcısı. Halk yazıcısı diýerler-de. Emma on eden işini halkı geleceği bile näçe nesili yere soktu şol yazan kasamy bile. Ine adamlar onu bilip etdi diye bilmän etdi diye şol çöröň üstüne ýa oň üstünden kara işbil çalmak üçin öz bahwydy, öz maslahat üçin bütün halkı şu güne düşürdi. Ýeke ondan däl bu taryhyny men gaty gowulýan sebäbi bizim öýümizde o bitinçäni getip ören wagtlaryndan bilýän-de. Men kakam bilen türmede o ki bile oturun. Şu ölümden halat edenim şu bağışa şimdi öldürecek oldular da. Sebebi adam tatyan eken. Şu atlar kurçoğu inen. O 20-21 yaşlarından. Onun o tayda bir kurçoğu ilen son tıptırmayanlar ömrüm demediyen sen. Şunun şol hökümete daşının içinden hizmet edip, ol bizim çepimizden, sağımızdan gelip çümüklük görýärler, diýişler görýärler. Şol ýaşlyk döwründe KGB danos ýazan adamlar öz ýoldaşlarynyň üstünden, öz işärleriniň üstünden, ýa tanışlarynyň üstünden
Goňşularyň üstünden. Bar, olaram sıptırana sen dilhatyn bar, öňde soňdy. Şoň üçin şol diýri kak bir şu zatlar bize jogap bermäýlik, oýnap beren oýlar tapara kim zatlary düşünýär, halk bilen. Emma atışmaly tarihi bolan wakalary halka aýdyp bermäň. Meňim sahypamda ýazyp durýan birada şo döwür kızatlar aýdyp berýär. Niýasyň eden işleri bardy, beýleki bardy, biz bilýän zadymyz ýok diýär. Meselem şu Ýaşlaň Türkmenistan barada bilýän hiç zatlar ýok. Geografiýadan bilen okur da düýünler ýaşlar bilen bir ýeme toplanykda. Şonu aýtjak bolan zapara şu zatlar barada ikimiz gurrun etmese ikimiz de duş adamın gızap duran yok gel halka şu zatlar aýdyl ýaşlary şu zatlar aýdyp berel oýşulary bir tejribe bolsun görelle bolsun eger gömülüp ýaty öýlerinde çykýan ýok adam diplomlasan beýleksem eýleksem şol döşün kasyp bererler bar hiç bir görnüne zapara seret boş dursun Almurat o da urjenaýatyň bir görünüşidir. Yani jogapkärçiligi jemgyýetiň öňünde, başgalasyň öňünde jogapkärçiligi ýok diýmekdir. Ol doktor bolanda da, näme bolanda da özünden başga adama haýry ýokmasa bolany bolmany desseňdir. Bilem ýylan artyk gerek görüp edemdi o jogapkärçiligini duýup edýär. Bizim ýagdaýymyz şolonkudan elbetde olmasa bizem oturup bilýär. Nämämize gerek? Ýöne sagdyn jemgyýet jogapkärçilikden başlaýanlar. O demokratiýa gyýranyň bilen bolýan näler demokratiýa? Jogapkärçilik öz çağlaňyň öňünde, ýa-ni döwletiň öňünde, ýa halkyň öňünde däldir. Halk diýmegem sen maşgalaňdyr. Sen öz çağaň, çuwaň, eniň ataň şolaň arasynda jogapkärçilik bolmalydyr. Yani özüni gelişdirmeýän adamlar bar da. Onuň şol adamlara gariban, gowy adam diýilýär da. Ýok. Sen nämen gowy bolup bilýär. Sen öz çağaň öňündäki şoň gelejegini köýdürýän da. Sen özüň gelişdirmedik adam bolsaň, birinciden maddi ýagdaýyň pes bolmaly. Ikinciden sen çağa berip biljek zadyň näme? Men günäm ýok diýip bilýärler da şeýdip. Öyle ýene de bir tapar aýdýan aýna teredin. Aýna teredin özüňi görjek bolun. Şuna ýetmäň halkyň jemgyýetiň, ýani türkmen jemgyýetiniň içine goşandyňyz baýdyr. Onu jogapkärçiligi bilen ölçülýändir. Yani şo zatlara düşünen soň ýoluňda baçylar, ırsyňyzdan baçylar, onsuz aňryk ýol ýokdur. Almurada men aýdyp biljek zatlarym şuwunlukça şol, men bu tema taýynlygy görmedim, men ekspertontum. Ya näme kadar kibiň aramyzda taýlyk. Ana ýol käbir temany öňünden bir pikir edip demetmeli ben ýöne. Ýok, çok ýurdun içindäki problemler görüşimize göre, bilişimize göre aýdyp bermeli. Biz bir başladyk terrorizmden çykdyk diýe. Biz ilimler akademiyasının öňüne çykyş edemler, halkymyz bilen düşünýär. O taýda da halkyň özü bilen düşündirmek gerekdi. Gatı doğru her kişi özünün maşgalasından başlasa, geleceğini görse, şonu jogapkärçiligini duysa, şonu bir zat bolar da. Bolmasa ol ýok, biri edip bermede hiç kim gorunma. Ýöne men begenirýän bir zat bar, onuň hökmen aýdyp geçmese para. Hudaýa şükür, ene gün-günden halkyň düşünjesi şu tarapda ösüp başlady. Ýazylýan kommentlerden, edilýän çykyşlardan, gürrüňlerden, adamlaryň söhbetdeşliginden jaň edip aýdýaly. Görünüp durda yurt, millet aladasy bilen, öz aladasy bilen, çağlarynyň gelejeginiň aladasy bilen ýaşaýan adamdan sany gün saýyn ösüp barýar, para. Munyň bellep geçmek gerek. Ýok, ösmeli, başga da çykalgy ýok. Başga ýol ýok da. Şol ösmese onu buzagy bar da çyrap guturjak da. Şo suwun uğraşy ýaly.
bilim kesilip gutorjaklar. Şoň üçin menne begendirýän, umytlandyrýan zat şol, ýöne näçe wagt talap eder şu jemgyýetiň oýanmagy, adamlar şu zatlary düşünmek ol bize nämälim bolupdy. Ol adamyň ýene de özüne bagly bolupdy. Jemgyýetiň özüne bagly. Ýelde bir derejä ýetenden soň ol öňünde böweden bolmaýar hiç tarapdan, hakykatdan hem şeýle. Ilymly, bilimli, geljegini, etjek işini bilýän, düşünýän adam olur nädip ol garşy dursun. Aňyr kılar. Onun Korku guralyny ulanýarmy? Korku guralym ol diňe ol belli bir derejede, belli bir wagtda çel ulanyp bolýar. Ýani olam hemişelik däl korku guraly. Olam geçýär adamyň başyndan. Deme ondan çörek ip görünürken Almurat yankı yine ben misal getirip bereyim ne. Ne 25. noyabrda çağları kendim ettirdiler de münden uğrak diýerler de. Muallimler yankı üniversitetin, Selhod institutun, politin yine de bir toporun adına agdap neme diýerler de. Yani biz bilen gürleşen idealar şolary ýalak boldy diýip ýöne ekrana çykarmaly ya artık bilgi bermäli öýdlerinden sorasaň aýdyp biljekken men dogonum plan ýerde işleýär. Gardaşym plan ýerde işleýär. Biz gol çekdik şu zatlara memetmedlik üçin. Adamlar bunu halka yetirin, sizin borcuňuzdur. Ya şol bennilen öňünde çeken görgüleňiň öňünde adyňy gidleň men adyňy açyk neme durmak ökman näler ýöne şolny halkyň nemetine ýeter ýalak bolmaly. Ne 25. noyabrda kän toruglar ne oglanlar godugyň gelýärdi. Ne şu taýda bir üýtgeçik bir jenayet bolan boldy. Ne halkara gurumaty var. Kızıl Haç, Krasny Krest ýerdi. Şwýçariýada merkezi ofisi var. Men 3-4 sapar gittim. Känem ýadaşdym şolar bilen köp wagtlap kontaktladym. O hemme jetinden personal tanıyan. O bizi öwürmen halkara gurumatyny şolary görkezmäli. Şonu edip bilen oklarda. Ol süýdi, gatygy, eýleksin, beýleksini beýlede gorurlar. Şu taýda yankı ýalňyş zat bolsa biz okey. Yani sizin yarlığınızı biz götürölü. Öyle görkedim. O dünyanın niretinde var yani tutsak edilen adamları enetine atasına hotarlarını yıllar bir tapar olmaz. Var 5 yıldan bir tapar. Görkedim. Nämeden olup geldi. Onun şu nemede men wödüpem bir kiçik wödüpem ben isterim. Halkın içinde de avrayım bilmedim. O bir belli bir derecede bağdır. Yönü onun içinde mennenem yani Bari Şeyh Muradov'tanım ya beyleklerindenim has avraylı wödüpet boyunca da adam tercihli boyunca da edeni işleri oyunca da adamlar var. Ne halif, meclisin başlığı. Tağandır. Ya da Kağıban başlığı, ta partiyidir. Ya da Serket Kullun başlığı. Kavulov. Ya da önkü sekretarı olan Rahimov. Yeni sorular. Hemmesi bizden yok oradaki adamlara. Ya şu oyuncu da, ağram bu oyuncu da, terede oyuncu da şunlarla. Yönü hem düşünür yankı şun kuromoçosunu daşından ne mi diyorlar da? Bir de o adamlara akıl verme yağdayımızdan yok ya da falan edin diýmäge de nememiz yok da. Olur ýalyk agramymız yok da. Ana oyunlar gurulanyň şeydik gurulýar da.
Oňam ilk ulak birinji Niýazyň çykan nemesi vardır. O yani Serdar Durduýew diýe şo familiýany ýadynda saklan. O şo adam gaty kandidat bilýändir, şuň nähile gurulany nemedendi. O iklimtik geçýärdi. Gurnan nemeden Niýazy şey diýärdi. Ondan soň onu ýalňyşlygyny gördüler, bu kent Nityanik diýendirlerdi. Ondan Şeyh Muradowy geçirdiler. Ondan şey dip dörd adam innemedip şonu figürü edettirip nemetdiler de. On şu spiteor seyredip görün adamlar. O taýdaky adamlar ýani biziň akylymyz bilen ýol ýörejek adamlarym däl. Bu da atlary görüp oturan adamlar. Bilýän adamlar. Ha, bize yumuşu yürüp bilýärler. Gitden şonu bir öwren edýän hereketleri, nemeleri bir ynanarlyk mı dämi? O özünden tözel diýip men bir ýöne araç bolan adam. Türkmenistanyň 10 ýyl KGB'niň başlygy bolan adam. Bu da atlara yani aklı sapardan almalılar ya baristan almalılar. Her kim özüne üçün o düpen yerine getiriyor. Ana şola adamların yanında hosarlar nämçik göwerlen o misal üçün. Ne bu aňarsynda ulu neme ýatyrda. Ondan başga da biz 92-nji ýyldan bäri bolup geçen nemeler vardır, ýagdaýlar. 92-de boldy, 94-de boldy, 95-de boldy. 98-de boldy. Ine şo gorky nemeleň başlangyjydyr. Şol işlere gatnaşan ýa-da prokurorunun süýdüne çenli. O şol kurirden KGB'sine çenli. Şolun hemme jedin halk bilmelidir. Yeke. O milletten hem haýşym o şo bilgileri ayan edin. Bizim üstümüz bilen edin, başka bir ýerden üstü bilen edin nemesi ýok, şonu halk bilmelidir. Şolun daznany edip neme diýänine çenli. Şu oýunlaryň kim guranyna çenli. Ne bu da atlary düýüplü el almalı, almırada. Doğru. Apara, bana ursat ver, men 5 minut menen düşündürün şu atlam üstüne goşaýyn. Sen şol studentler barada aýtdyň da, şol ýaşlar men özüm bir näçe de gaýdypdym da, şol başta 8 adam gönü ýönelim atlaryny tapyp bellerdi 2002-2003-nji ýyl. Soň wasan 120 ýyla ýetdi. Emma aýdylmadyk sanlar gatkan edi. Niýe bizim tutulup basylan adamlar. Ne şo barada täzelikde gurrun habar çykyp başlady. Ýani saparagan diýeni menem tasdiklenýän sebäp men ýanymda edildi de ol gurrun. Watandaşlar, ine şol studentler barada şol 2002-2003-nji ýyllarda tutulan studentler bar, olaň mogallumlary bar. Naýdylýan gurruna görä studentlere 11 ýyl iş kesilipdir. Mogallumlaryna 14 ýyl. 3 minutyň içinde karar okuryp türmelere dagadylypdyr. Saklanan ýerim şol ýaşlyk pasiýonlaryň gapdalyna ýörüýte ýerdemelerde saklanypdyr da ol adamlar. Adamlar da görkezler. Şo taýdan soň türmelere o dönepem ýene bir ýere pytradylypdyr da siýasy hökmüni tutsa hökmüni. Ýöne o barada hiç kime hiç zat aýan däl watandaşlar. Şonuň üçin haýyş edýär. Şol bir kanun cezalandırılan adamların atlarını dikeltmeli. Olaryň ama devletin, halkın, milletin amına olar rehabilitasiýa etmeli. Olaryň ýygyny galyları ya öýler bar bolsa olary maddi material kömek etmeli. Bizim borcumuz var gelecekki devlet we hökümet hökmünde. Şolary ceza beren ya şo cezalandyrma gatnaşan adamlaryň atlaryny hemmesini Süleymanyň defterine girdip wagty gelende halkyň ona adyl suwdyň öňünde jogap bermäge borcu var. Şola meselе hökmen. Indi 25-nji noýabr meselä dolanyp gelsek, men şol döwür Şweýçede ýaşap gördüm. Ýöne şol bolup geçen wakalaryň tertibinden şol mehanizmynyň
hökümetin oynayan oyunundan bizim daşını görüp serede oturan adam diýdi. Saparada yurdun daşını yurdun içinde de katı doğru bellek geçti de KGB'nin başlığı parlamentin başlığı beyle kadınları rakıyım saparadın maslahat sorumalar olur yurdu dolanır oturan adam. Armen başlığı. Ya şuleşe akliyetmen şuleşeler başlaşandı. Öz jogapkarçylygyn duýmadan adamlar. Şol niyaz açyrça bilen aňyrlygyna gitse döwletin şuwuna düşýäni, halkyň şuwuna ýetjegini bilen seňler onu saklady. Ýogsa şo döwre olaň hemmesi wezipede oturan adamlar. Näme bolan ýetmeýän güni barmy öldürçi. Beýle däl watandaşlar şol taýda niyazyn urun belgisi var peçade ene halk düşmany, ogry, jümri. Şonun halk şeýlem kadip kabul etdi. Ýöne kim olur kadı olan, kim olur karar çıkarır, kimden alır beyle buyruğu. Eden günahına ama halkın önüne olur açık çıkışı baytmalar, açık tuğut seyredişliğinde. Daşarı yurtlardan gelsin, reportörler gelsin, advokatlar gelsin, hukuk koruyucular gelsin. Eğer şu tayda hakikatten şulan ödaydı siyal niyazın canına kas edişlik burun olanmalısa, onun materyaller bilen suud etmeli niyazın bilen değil. Şol sözü, şol döwlet agdarşygy, terroristler näme bir görlähip niyaz 90-njy ýylyň märullanıp geldi. Ýöne 2002-nji ýyl ahyrky netijesini apageyne ýetdi de şol mesele. Şo taýda düýbü kökü damary bilen gatnaşmadyk, gol oýuny görünmedik adamlara şel maşgallar şel ýygnap ýok etdi. Irde geçdi şulardan maňa diýen geler ýa men hakimedimi garşy çykyş eder diýen bir adam kellesinde bar bolsa niyaz hemmezim şo ýelgin bilen ýok etdi de para. Ene tragediýa şo taýda ýapdy. Gorkuň kindiler 19 ýyl şumaha. 19 ýyl geçdi. Kimde bir iş taýda jurnalist bolsun, ýazyjy bolsun, siýasatçy bolsun, garşy duran hiç mesele bardy bir çykyp bir anyk bir ýyly giderli bir 2-3 makala ýazdylarmy, çykyş etdilermi? Ol adamlar ýekeredek görkezilmedi. Doganarnasyna da halkary jemgyýetler, jemgyýetçiligine de. Yok Krasny Kres näçe depar onuň rezolýusiýasy çykdy. Bilýän, şonu aýtjak bolýar. Kendine gatnaşyp ýören adam gurumoçulugyny çenli. Ben onuň içindäki ýa-ni şu zatlara jogap beren adamlar bardy. Smith diýdi näme şolaň hemmesi bilen personalna bir näçe depar duşuşan, gürleşen, karar çıkardan rezolýusiýalar çykmasyndan emedilen eden oklar. Etmeseler ene täze Türkmenistan gurulanyna şu zatlary geçmişimizde baha bermesek geleceğimiz yok sapara şon üçin men aýdýan hökmen şol Türkmenistan garaşdyrlygy çykdy diýen gününden bärik şu güne gelýänçe hemme näme jenaýat edilen bolsa halkyň we döwletiň ýa milletin garşysyna hemmesini ene Süleýmanyň defterine salynır, onu koy ýörüte komissiýa izarlasyn, çözsün, kime jezasyny bersin, prokuraturaň sülçüleriniň üstü bilen suwda çykyp, kime rehabilitasiýa parlamentin karar bilen ýitirilen atlaryny gowşursan iýdini. Kimler bir kanun gazanan atlary bar, halkyň nämesi at gazananymy nämesi hemmesini alan medal ordenyny mahrum etmeli. Pentesine çeldi. Olan goşon Gatı kän demeler vardır, sülçüler var, nemeler var. Ine şu tutulan adamlar öýlerini tarladylar da. Şolaň maşinine gelip ýören sülçüler var da. Bilýän. Onuň ellerinden alynan jaýlarda da ýaşaşyp ýören bu topor prokuror, milisiýa neme şolar ýaşaýatda. Men öýümde de bir neme milisiýa polkovnik diýdim, polkovnik ýaşap ýören ekende gaýşatda öýünde. O maşinleri şolar minip ýöler. Şonu alak. Bizim masalamızda da şonu ýalmaly. Bolýa sapara biz atlary ene wagt çözer gorkazar ýöne watandaşlarymyzdan haýyş şu mahallan var bolan maglumatlaryny uğradyň öňünden biz şulary tertipleşdirip, saýhallaşdyryp, ýer we ýer edip goýup ýurda baramyzdan taýýar material prokuraturaň öňüne goýar ýaly. Goý halkara jemgyýetem gatnaşdym, görsünler nähil genosit gurulupdyr, gyrgynçylyk öz halkynyň garşysyna, şol diktatorlar we onu gorlaganlaryň tarapyndan. Biz şu zatlardan arasalanmasak geleceğimiz ýok, watandaşlar. İslenlik diktatora hyzmat etjek, ýene de gara güýç tapylar, ýene de meheme tapylar. Yani şu zatlary basyp
halkara cemiyetinin öňüne çykaryp biz olary jogapkärçilikle çekmeli. Hana Pribaltika şunu etdi, illüstrasiyadan geçdi bol, inni halk arkayn ýaşap. Şu SSR zamanını kim KGB'de işlenmordy, kim şolara hyzmat edenmordy, kim şogulçy bolanmordy. Hemmejiniň adyny yeke çykardylar. Deme gazetde, jurnallarda, telewizionyada. Soňra ömre tüňçe şolary pensiyada ýok, işem ýok döwletiň içinde. Basmalysyny bassylar, elleri gany bulanır. Ýok, ýöne şol edarada hyzmat edenler özleri mahrum edildi ähli zatda. Indi şol döwlet şumal indi ýaşap ber 30 ýyl bäri Pribaltikada barsaň Şwesiýadan üýtgeşik ýok insan hukuklary meselesinde. Elbetde ol döwletiň ösüşi dürlü bolýar. Hukuk meselesinde şo taýda indi ştadan çykmadyk ýaly 30 ýylda düzedip şonu ornaşdyryp bilipdirler. Näme üçin? Şol illüstrasiýany geçirenligi sebäp. Ýene 10 ýyldan Ýewropaň baý döwletleriniň biri bolýar. Bolar, näme üçin ýok? Yani ötüş tempi şonu urkudiyada. Ödem adam yok, nevtem yok, hiç adam yok da. Yani Maroblusunun yeri yalak yeri var. Sapara soğulu meselede insan soru yana mırgada kayıtıp gelir şoma. İnsan çözgüdü neyemedi bu? Çözgüdünü biz o hocaluğumuzu doğru pirfiliğini etmeli. Yani tiyade sistema geçmeli. Onun yerin yani şoordan çıkarma problematını seyretmeli. Onu yakın dikin bilen nemetmeli. Yani bitki nemetinde de polyada. Bir parkta ya su kan tarp ediyen nemeleri şolardan kaça durmalı. O hocalığımızın profilini ütkötmeli. Onun yer eyetine verilmelidir. Yer şu vaatlar berilen olsa adamlara yerini çeyip şoğura batırır mıydı? Mali mülkü oldu almırada. Elbette yok. Ne halka verdiler, ne ödüler burada at başardılar. İnnem kaçıp bilseler kaçarlar. Sen bunları atanda da yakanda da işredende de o da atlan hiçbirinin yöğünde olup bilmeyen olur. Cevapkärçilik diýilen zadın bedelidir şu. Halmyradaga haýyş edip otur da bilýäniňiz bolsa şu barada bilgi ýetirin. Şo da jogapkärçilikdir. Öz netiliniň öňündäki jogapkärçilikdir. Çağalaň öňündäki. Gorkan nilen bagana sizi hiç bir cezadan, günäden, petpakçılıktan gorap bilýän nädir? Şoňa düşünün. Gorkmayan canlar yok. Yer ýüzünde hemme kişi gorkýar. Ýöne bu gorkuýuny jogapkärçilik bilen ölçülmelidir. Ol döşüňdi berip orta çykyň diýlen o. Ya etmeseňiz yataklık yapan ýalakdyr. Şolar ýalak günäsi vardır bu. Şoňa kömek etdiňizdir. Ya şonu ýaşyrmaga gizlemäle kömek eden adam bolýansyňyz. Özüm cezasyny çeken, jebirini çeken özüň soň ýa-da sen doganyň kakan bir garnaşyňdyr. Ne jogapkärçiligi biz diýretmeli, isletek islemesek. Bolýar Halmurat ştaýlarda gutaraýly biz. Mikrofonu yapıp Halmurat. Sözün üstüne yetirin, ustad ondan gutaraýly. Şol ýanky etip de ozalam vatandaşlar şo bilýän zadyňyz bar bolsa uğradym. Bir ucu gelip başlady. Eýem şol men döwrümde ýanky men kardeşim ýokary sebäpli parlamentde deputat bolan kardeşimi şol pikirliligi üçin hökümete garşy dik duran adam, garşy duran adam däl, ýöne şol hökümete garşylyklaryň pikiri bolan adam, öýelli bolan adamy bir gömürtük ýagdaýda şol ýogally diýerdi.
Şoň öz ajalyny, ölenini bular bärde ananan aklar. Ene şoň adynyň, familiýasynyň berdiler. Indi benne bar taňry ýarkasyn şonu uğra dönmek üçin. Indi ol adam şol döwür näme iş bilen meşgul bolupdyr. Oň töwre nähil adamlar gelipdir. KGB agentlerim ýene birim. Onu ne Süleymanyň depderini aýan ediler ählide. Sag bolun, ene şolar ýal materiallar bolsa ýetişdirip durun bize. Biz okman on hasabalar, onu halka aýtmak gerekler. Biz özümüz bilýät näme etmeli bu materiallar. İkinciden taparağı sen aýtdyň da yer Dayhan şol yer Dayhana berilen bolsa ne derejelere baryp ýeter. Şu Şweddaky o berlen aýlanyp görýän fermerler görýän, ýer ýesin görýän, gözüň o wagty ýaşdan dolýardy. Näme üçin türkmen öz ýeriniň toprağyny ýesdäl. Şolaň bolýan durmuşyny görüp tapara. Men aýyň 4-üni ýa maýda gidip ýörüýte şo modern ferma bar, sagyr ferma. Şonu surat alyp şuny erte goýar näsip boldy. Ýal ikisi. Ine 90-njy ýyldan bäri 36 ýylla 70-den gowrak sagyr saklap otylar. Hemmesi adam elektron görnüşdi. Gidipdi. Näme üçin türkmenler ýok. Olaňam yüzlap müňlap hektar ýerleri bar. Ene şonu aýtjak boldum, watandaşlar edilmeli işler kän edilmeli ondan kän öňmüzde ýöne şun halk bolup etmeli. Bir adam, 2 adam, 10 adam, 100 adam işi de. Ol her birimiziň işi. Her kişi öz başarınca işini elinden gelen işini etdi. Onu etmeyecek iş yok ya çözülmeyecek mesele yok. Şonu aýtjak boldum size. Hormatly watandaşlar. Onun hem sapara şu ýerde jemläýil. Bor Halmurad ağa. Sağ ol geleniň üçin ne bize mazokdan näre kimi çykyş etmänlik. Bugün akşam ýaşlar ama çykyş ederler ikimiz biraz ýadatjaklar bular. Ay bolýan çağırsalar hökman barar. Näme üçin gelecek ýaşlanky döwletem hökümetem hemme de çağırsalar höwes bilen barar sapara. Bolýa sağ bolun illeşler sağlykda görüşelim. Vatandaşlar sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmeňiziň öňünde sağlyk.